Türkmenistan'da 7. Aprel'de bütün Dünya Sağlık Günü münasebetli köpçülüklerin velosipedli yürüyüşler geçirildi. Aşgabatda, Arkadağ şäherinde ve yurdun ähli velayetlerinde kurulan yürüyüşlere müňlerçe adam gatnaşdy. Resmi media bu yürüyüşlerin ulu ruhu welentlikde geçirilendigini aýdýar. Emma Azatlyk radiosynyň Mary we Lewap velayetlerinde habarçylary olara büdjet işärleriniň, taliplerin we okuwçylaryň mejburi gatnaşdyrlandygyny, yürüyüşleriň maddi çykdadylarynyň büdjetçilerin gerdenine yüklenendigini habar berýärler. Yekşenbe ony ýany dinç güni edara kärhanalaryň işgärleri ýerden faqat 6-da yürüýüşiň başlanjak ýerine barmaly boldular. Yürüýüş derarly Mary şäheriniň Mowlany Petwe Kemine köçeleri faqat 9-da çenni ýapyk galdy. Çäre döwlet telewizionyasy üçin ýazgy edildi. Dip Marda habarçymyz 8. Aprelde aýtdy. Yürüýüşe diňe velosipedçiler däl, eýsem meýletin mejburi jan köýürler hem gatnaşdyryldy. Olar yürüýüşiň bagdalga alýan ýerinde, şeýle-de onuň geçýän köçeleriniň ugrunda durmaga mejbur edildi. Jan köýürlük etmek üçin her edara kärhanadan 10 adam gatnaşdyryldy. Orta mekteplerden hem uzun boýly we enatasy döwlet edara kärhanalarynda işleýän okuwçylar saýlanyp alyndy diýip ýagdaýlardan habarly ýerli bilim işgäri anonim şertde aýtdy. Habarçymyz bu çäre enatası döwlet edara kärhanalarynda işleýän okuwçylaryň saýlanyp alynmagynyň sebäbini jan köýürlerden sport eginmaşlaryny öz maddi terişdeleriniň hasabyna satyn almaň talap edilmegi bilen baglanyşyklydygyny aýdýar. Mektep ýolbaşçylary döwlet edaralarynda işleýän enatalaryň edilýän talaplardan boyun gaçyryp bilmejekdiklerini bilip, olaryň çağalaryny ýöriýtelep saýlap alýarlar. Sebäbi çäre gatnaşýanlaryň sport egneşikleriniň krasowkalarynyň ak bolmalydygy barada häkimlik tarapyndan buyruk berildi. Mogalyumlar bu barada enatalary çärelerden bir gün öň habarly etdiler. Dip bilim işäri bellidi. Mundan başga da adatça bolşaly yürüýüşde ulanylan velosipedleriň aglabasy hem büdjet işärleriniň maddi serişdesiniň hasabyna satyn alyndy. Marly büdjet işärleriniň ençemesiniň anonim şertde habarçymyza aýtmagyna görä, her bir edarada azyndan 6 velosiped satyn alyndy. Bu velosipedler üçin edaradaky işärleriň sanyna görä dürli möçörde pul ýygnalyp, çykdadylar ýene büdjetçileriň gerdenine ýüklendi diýip Marly büdjet işgäri anonim şertde aýtdy. Velosipedli yürüýüş Lewawyň Türkmenabad şäherinde hem geçirilip, Lewaply büdjet işgärleri hem marly kärdeşleriniň başdan geçiren ýagdaýlary bilen ýüze-ýüz boldular. Yürüýüş Amidiriýa köprüsünden Täzelili köçetine çene dowam etdi. Oňa şäheriň tas ähli edara kärhanalaryndan büdjet işgärleri, ýokary we orta hüner okuwjaýlarynyň talipler mektep okuwçylary gatnaşdyryldy. Dip Lewapda habarçymyz 8. Aprelde aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden tesbir alyp bilmedi. Resmi media 7. Aprelde paýtagtda prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen velosipedli yürüýüşe ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasarlarynyň, mejlisiň, ministrlikleriň, puwdoklyň dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, talipleriň, umumy bilim berýän mektepleriň okuwçylarynyň ve beýlekleriň gatnaşandygyny habar berdi. Türkmen hökümeti we mediasy şeýle çäreleriň jemgyýetde sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak, beden terbiýany we sporty wagt etmek, şeýle-de ekologik awadançylyk we daşky gurşawy gorumak babatda habarlygy östürmäge ýardam edýändigini aýdýar. Orsiýetiň Ukrainanyň gün ortasyndaky Zaporizhia sewtine eden hüjümleri ardyndan 3 adamyň ölmegine we 3 adamyň yaralanmagyna sebäp boldy diýip Sewit gubernatory Ivan Fyodorov 8. Aprelde Telegramda aýtdy. Bu hüjüm Kiýewiň ýeterli kowa goraw ulgamlary we okdär meselesini kösenýän hemde Moskwanyň Ukrainanyň raýat deskalaryny, infrastrukturasyny urýan zarbalaryny güýçlendiren wagtyna gawat geldi. Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainadaky ýagdaýyň yaramazlaşýanlygyny, Respublikan kanun çykarjylarynyň garşylygy sebäpli Abaşanyň Wekiller Palatasyna öňerlen 60 milliard dollarlyk harby kömek bukçasyny çalt almasa Kiýewiň bu uruşda ýeňlişe sebäp bolup biljekdigini öýdirdi. Respublikan kanun çykarjylar bu bukçanyň islenlik görnüşdäki tasdiklanmasyny içerki immigrasiýa siýasaty reformalary bilen berk baglanşdyrmagy talap edýärler.
Volodymyr Zelenski 7 aprelde Russiýanyň Ukrainanyň şäherlerine garşy edýän howa hüjümlerini barha güýçlendirýän wagtynyň arasynda günwatyr ýurtlaryna öz ýurduny howa goraw ulgamlary bilen üpçün etmäge çagyryp ýürüýte video hem çap etdi. Zelenski 7 apreldäki video ýüzlenmesini Russiýanyň Ukrainanyň demirgalyk günnägorundaky Kharkiv şäherine uran 2 zarbasy 8 sany parahat adamy öldürüp azyndan 10 adamy yaralanandan soň Twitter'de çap etdi. Ukrainadaky howa goranç ulgamynyň ýeterlik därligi açyk aýdyn we bu biziň ähli hyzmatdaşlarymyza belli diýip Zelenski aýtdy. Dünýäniň beýleki ýerlerine bir de kömek edip biljek howa goraw ulgamlary bar. Olaryň Ukraina geçirilmek üçin diňe syýasy erkisler zerur bolup durýar diýip Ukrain liderini ýetdi. Häkimetleriň tutuş sebäp boýunça howa hüjüm duýduruşlaryny eglan etmek bilen Zaporizhia sewtiniň gubernatory Fyodorov Orsiýetin raketa zarbalarynyň soňky tolkunyny 8 şäherçäniň nyşana alnanlygyny aýtdy. Duşmanyň Zaporizhia sewtiniň Polkovski etrawyny köp sanly raket atyjy Grad ulgamy bilen eden hüjümlerin netijesinde 3 adam ölüp 3 adam yaralandy diýip Fyodorov ýazdy. Ol hüjüm wagtynda 7 binanyň we rahat infrastrukturasynyň zaýalananyny hem sözüne goşdy. Orsiýetiň soňky hüjümi BMK-nyň ýadro gölegçilik gullugynyň başlygy Zaporizhia ýadro elektrik stansiýasynda 7 aprel günü giýişlik dronlar bilen hüjüm edileniniň munyň ýol berilmeli därligini aýdandan soň edildi. Halkara Atom Energiýasy Agentliginiň başlygy Rafael Grossi agentligiň zawodda ýerleşen hünärmenler topary Zaporizhia ýadro elektrik stansiýasynyň esasy reaktor saklaýyş guruluşlaryny azyndan 3 gezek gün urguýunyň bolonlygyny tasdiklandan soň bir duýduruş çap etdi. Gross olal Twitter'de X platformasynda bu bolup bilmez diýip ýazdy. Ol 2022-nji ýylyň fevral aýynda başlanan Ukraina urşundan bäri Rus güýçleri tarapyndan gölegçilik astynda saklanýan zawoda kimin hüjüm edenligini anyklaşdyrmady. Ýadro deskalaryna edilen hüjümlerden hiç kim hiç hili harby ýa-da syýasy artykmaçlyk gazanyp bilmez diýip Gross ýazdy. Orsiýetiň döwlet eýçiligindäki ýadro gullugy Rosatom bu zarwanyň arkasynda Ukrainanyň dronlugyny öňe sürdi. Ukrainanyň gorunmak ministrliginiň baş aňta gullugy bu hüjüme ol ýa-da beýlek görnüşde dahillidigini eret etdi we onu Russiýany günäkärledi. Agressor döwlet Zaporizhia ýadro deskasyny parahat ilaty we Ýewropanyň daşky gurşagyna ýene bir gezek howp salýar diýip baş aňta gullugynyň medeniýet wekili Andrey Yusuf aýtdy. Ol bu hadisanyň Russiýanyň hemişelik jenaýetçi praktikasynyň bir bölegi bolanlygyny hem sözüne goşdy. Ukrain harbylary howa goranç ulgamlarynyň Orsiýetiň 8 aprelde ýerden Ukrainanyň 5 şäherine Odessa, Mikolaýew, Kirovohrad, Khmelnytska we Jitomira gönüktirilen 24 pilotsuz uçarynyň 17-sini urup gaçyranlygyny aýtdy. Lewaply enatalar Türkmenabad şäheriniň çağalar baglarynda iýmit üpçünçiliginiň ýagdaýynyň yaramazlygyndan şikaýet edýärler. Olaryň ençemesi çağalaryň iýmitden zäherlenmegi bilen bagly ýagdaýlaryň ýyl-ýyldan ýüze çykýandygyny aýdýar. Mektebe çenli bilim edaralarynyň terbiýeçileri anonim şertde beren maglumatlarynda çağalar baglarynda azygyň hiliniň yaramazlygyny tasdiklaýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 aprelde Lewapdan maglumat berdi. Çağalarımız mektebe çenli bilim edaralarındaky iýmitin hiliniň yaramazdygyny, olarda ýakymsyz iýitin bardygyny ýezgiderläýdýärler. Soňky hepdelerde çağalaryň öýe gelen badyna gaýtaryp başlamagy bilen bagly ýagdaýlar hem köp bolýar. Diýip Lewaply bir ene anonim şertde aýtdy. Azatlykda enatalaryň şäheriň anyk haýsy çağalar baglary barada gurrun edýändigi hakda takyk maglumatlar bar. Ýöne redaksiýa enatalaryň we terbiýeçileriň haýyşy esasynda howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi yetirmekden saklanýar. Enatalaryň tasdiklamagyna görä şäheriň çağalar hassahanalarına ekidilýän çağalara iýmitden zäherlenendigi barada diagnoz goýulýar. Ýöne lukmanlar enatalaryň çağalar baganyň iýmit üpçünçiliginiň ýagdaýy baradaky şikaýetlerine üns bermeýärler. Lukmanlar hiç bir ýerde çağalar baglarynyň iýmit ýagdaýy barada bellik etmeýärler diýip Türkmenabadly başga bir ene belleýär. Enatalar çağalar bir näçe gün öýde bolanda olaryň saglyk ýagdaýynyň
gowlanýandygyny, ýöne çağlar bagyna gatnap başlanda ýene yaramazlaşýandygyny hem belliýärler. Şeýle-de olar iýmitin hili barada çağlar baglarynyň ýolbaşçylaryna, olara gözegçilik edýän yerli bilim we saglyk edaralaryna edýän şikayetleriniň hiç şeýle oňy netije bermeýändigini hem aýdýarlar. Gaýtam olar bize halamasaňyz çağlaryňyzy uğratmaň diýýärler. İşleýän enatalar çağlaryny çağlar baglaryna mejburi eltmeli bolýarlar. Olaryň başga alajy ýok diýip Türkmenabadly eni bellidi. Adatlyň habarçysy enatalaryň şikayetleri bilen bagly ýagdaýlary öwrenmek üçin gurrun edilen çağlar baglarynyň birnäçe terbiýeçisi bilen söhbetdeş boldy. Terbiýeçiler anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda çağlar baglaryna satyn alynýan adyň hiliniň yaramazlygyny tasdikladylar. Çağlar bagyna meske, çörek, et, tuw we beýle kömleri satyn almak üçin döwlet tarapyndan pul bölünip berilýär. Ýöne meske derek yaramaz hilli paýta ýagy, tuwa derek ýarma ýaly önümler satyn alynýar. Häzir çäkli meçörde satyn alynýan etin hili hem köplenç yaramaz bolýar. Sebäbi ardan et satyn alýarlar. Käte bu etin hili şeýle yaramaz bolýar bolýan çağlary bişirip bermäge gorkýarlar. Gök önümleriň hili hem juda pes, destini çüýräp galýar. Diýip lewaply terbiýeçi anonim şertde gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä häzirki wagtda mümkinçiligi bolan enatalaryň köpüsi çağlaryny günortanlyk naharyna çenli çağlar bagynda goýup, ondan soňra öýlerine alyp gaýdýarlar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada yerli häkimetlerden şeýle-de Sebitiň bilim we saglygy goraýyş bölümlerinden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda enatalar çağlar baglarynda iýmit üpçünçiliginiň ýagdaýynyň yaramazlygy barada ýyllar boyu şikayet edip gelýärler. Türkmen häkimetleri we mediasy ýurtda döwrewap çağlar baglarynyň gurulýandygyny we olarda körpeler üçin ähli zerur şertleriň döredilýändigini ýyl-ýyldan tekrarlaýarlar. Ýöne ýokarda aýdylan ýagdaýlar barada mesele gowzamaýarlar.